Türkmenin geçmişi, Türkmen tarihi, dağı, çölü, düzü, sahrası sahi, tenne cemlenenler zeminin meyhi, kadimden yan verer her rivayeti, ağlovlu, seyranlı, sırlı dünyası, teatin hem zadılı görünür gözü, din salsan pehemli payhaz çeşmesi, azap bir rivayeti görüverir size. Men oňadan gelýänsem, sürüň garamat sen boýnuňadyr. Äge bolgun. Inni köp wagtdan bäri bile mal wagt ber. Çopon soluň sorlaryny mazal el allyň. Gaýrat et. Men tiz wagtdan dolanjak bolarym. Hoş, sağ ol. Zanavur. Senem bartyň o. Ene. Bu da sen payın. Al.
Bu nähil bollay? Akyp barýan gawyny alaýdym da. Onu biri bir benne iýeren bolsa ne etjek? Akar suwun kömegi bilen ýerimiz uğradyanyklaryny öňe meşdiýädim. Bu gawyn özüm ýalyp meýdanyna bir çopany iýerilen bolaýmadymy? Özüm saýlama sagdyn gawyn eken. Bu gawyn hökman birine iýerilendir. Muňa bir garaşýandyr. Bula bolmaday. Göz aşyk gursunna. Waq bu pikir gawyn kesmek hem kelle gelse bolmadymy? Ýok. Telegi işetdim. Gawynyň kiminkidigini bilip, eýetin razy etmeli bolar. Çöş. Ha. Gawlyň eti ýaşyl bolmaly. Bolsa da kän gözlemeli bolmady. Esselamu aleyküm ýaşuly. Wa aleykum esselam ya şegit. Gelewerde geçeweri. Nähil saglyk amanlykmydyr? Hudaýa şükür. Ganymat. Yer geç mihmanım bol. Bestir! Sen nerede hav bestir? Ne mallı kakası? Gene besser deyip doğladı bular. Mihman gelle. Sayna harın uğruna çıkayda. Hazır baryanlı. Hanım mihman. Sayna har elinse havarla saylay. Aydı otur. Nereden gelip nere varyan? Habarym bersem ýaşuly owa barýakam ýolum suwly ýabyň üstünden düşdi. Suw çeýin hemem eşegimi suwa ýakynyp saklandym. Suw içip durkam akyp gelýän gawyny tutup aldym da bir bölegini käselep ýydim. Hawa? Ýyp bolom soňam bir hili özümi nädogry işeden adam ýalyydym. Bu gawyny eken biri, yetiştiren biri. Men bolsam muny hiç hil soraw diýip aldym da ýaýdym. Bedenim bolmady. Men bu gawynyň etini tapaýyna razy edenlik gaýtdym. Ya şegit. Bara bir gawun bolsak bolsa ekene dekene alky sokak gidivermeli ekeniň. Ýok, ýaşuly. Beýsem, gülme jaý bolmaz. Onsoňam o gawun suwa gaçan terne däl. Ýürüýte atylan gawun. Ýaşuly,
Razi bolýansan hyzmatyňa deýin. Hanaýt, näme iş etmeli? Ha, men sen ýeriňde dep bereýin. Bettir! Aha, bettir! Ahanı gelip yetmedin ha! Häzir barýan diýdime? Hey! Bu näme? Yer dep durkam. Mellekden tapdym. Ýa-Suly, mun sowalalyna görä sadam salyp berýär. Şey dowul, şey. Ay berekellah. Ömrüňi uzak bolsun. Mazal köpden bäri sadam dinlemeýändim. Sen ırsalle ekeniň. Depen ýerinden mirasam çykyp dur. Eden kömöňe, syla hormatyňa taňry alkadyn. Hani ne gaýonyňa morköz?
Wah. Ay yok. Men gawunum däl eken. Dogry menem käte akarsu bilen ýabyň urna ýaşaýan doganlaryna aşlanma gawunur garpyzy uradýan. Ýöne bıçakda hiç da uradamokda. Bak mihman intek bir neme oturaýmalyň da. Ýaşuly, näler oturjak bolýan? Men hökman gawunyň etini tapmalyla. Töş. Yeri bolýada. Ýolçy ýolla ýaşy dipdirler. Hal ýokar körnýän bagly görýänmi? Owa görýän. Ana şu taýda agam ýaşaýanlar. Adyna Mukhim aga diýenlerler. Bir çar takkal ýaşullar. Gawun şonku bolaýmasa. Bor, sag bolan ýaşuly. Sag bol, sagamanlar. Näme kakasy? Hay maskare diýende keýwany. Hana mihman çaýna garsyz uratdyk. Gellilenni geläýmelle. Näme olmuş? Ha, sana gep düşündirip bolat ýokla. Ha, keýwany, men sana millekden tapan atlam görkedeýin. Indi şunam var. Şunam var. Indi seret. Sabır kanagattır. Sabır Rahman'dan. Almasama, paygaza uy pikir et. Säwlik etseň aýyrar ınsabından. Päliň düz tutanyňa şükür et. Ýaşul, salamu aleykum. Wa aleykum esselam. Ýaşul, näme boldy? Bar heli. Ya daptır nöydüyen. Anamla men size kömek edeýin. Sağ ol oğlum. Alın, su için. Ýaşuly, dem diýinjiň dalym. Nesip bolsa, gulýaly bolarsyňyz. Ine, meýdandan ýygynan derman otlarym bar. Şundan çaý demelini işleňiz, gowlanarsyňyz. Häzir men otuňyzy ýygyp bereýin. Ayvadıl. Ayvadıl. Toba kakasy. Sana näme boldy? Ay bolun zat yoklu.
Mihman geldi. Çaynakarın uğruna çık. Handır, ödem şu otlardan demlay. Bolya kakasy. Inni ýagdaýyňyz hasam gowlanar ýaly bir sadam salyp berýär. Sağ ol oğlum. Inni sen men arzyly mihmanım bol. Men sana hezet hormat edeyin. Sağ bolun ýaşly. Ýöne men zerur bir habarym artdy. Aýdy ber, näme hil habaryň bar? Habarym bersem ýaşly, şu ýanyňyzdaky akar suwly ýapdan gawun akyp gelýän eken. Menem onu allym da bir bölüň käteläp iýdim. Iýip bolam soňam bir hili özümi näme dogry iş eden adam ýalyydym. Ekkenne ýok, dikkenne ýok. Harmanna häzir hoja diýilşi ýaly. Sorowsuz allym da iýäýdim. Bu edenmä bolmady diýip innem men bu gawunyň esini tapaýynna razy edeýnik gaýtdym ýaşly. Ene. Ýaşly. Gowja teret. Sizin kädäler şu gawun. Ay yok, bu menki däl. Men köplenç gysgawun eken. Dogry, käte akarsu bilen ýagyň moýnaky garnaşlara gawun arpad uğradýan. Ýöne bu olayda hiç zat uğratmadym. Vah, gynanma ýigit. Sen gawunyň esini hökman tapardyň. Ogul, howlukma? Hä demän nahar taýýar bolýar. İýiçip soň gidersiň. Ene. Duzada ýaşly. Ene ruhsat derseňiz men ýören ýaşly. Ýöränne men seni uğradaýyn. Hol selenläp oturan baglary görýänmi? Awwa. Şo ýerde men agam ýaşaýar. Adyny hekim diýýänler. Gara sakal ýaşullar. Şo gawun şonky bolaýmasa. Kergiz ýanyndadyr, haýyr bilen şer. Ýagşylyk sagaňda, yaman solunda. Niýetiň arasy päk bolsa eger, bagyt kuýaşy nurun saçar ýolunda. Laçynym, algyr guşumdur men.
Kakasy. Kakasy mihman gelýän ýaly. Assalamu alaykum ýaşuly. Wa aleykümselam. Gel geç mihman. Ay yok, geçip oturmayın. Ne beýle howluk moslo. Oňaly bolsa habaryny berip otur. Habarym bersem ýaşy. Owa var ýakam. Ýolum suwly ýagyň üstünden düşdi. Suw içip durkam, suwlen ak gelýän gaýny tutup da bir bölegini käfeläp idim. İp bolum soňam bir kili ödüm näde dogry işden adam ýarlyydym. Innem eýetin razy edeýin ip gözläp ýörşümçi. Akar ýagyň uğruna inilen ýaşaýan eken ýaşly. Olara şu gaýyn sizinki bolaýmasa diýdiler. Gowja teret ýaşly. Şu gaýyn sizin bakçaňyzdan adärlerde. Hawa. Gaýna bizinki. Ýaşly. Ýaşly. Onunla men siz näde praat edip bilerken? Meni radi etşeň çynyň bolsa, mihmanym bol. Hödür kerem edeýin. Bem diýsin alarsyň. Algy berginem hasaplaşyr ýüretse. Siz razy etsem bolýar ýaşly. Salamu alaykum. Gurgun mun köşek. Al mihman, çalçı bolur. Al ver mihman. Meh, hayır hay. Hekim ağa, bir zat sorasam bolarmy ka? Sonra mihman. Ene şu ýagyň boýuny 3 dogan bolup oturýaňyz. Iň ulsam siziň öýüňiz. Şeýlemi? Hawa. Sen ilki duşan aqsakal ýaşulyňa men kişinim aklim bolmaly. İkinci duşan çalsakal ýaşulyňam ortonjy nim muqimdir. Maňa da hekim diýerler. Ha. Näme? Hekim ağa, men sorajak bolýan zadym, siz 3 dogan. Iň ulsam öýüňiz. Ýöne näme üçin siziň sakalyňyza gapgara? Ortonjyňyzyň sakalym çal. Iň kiçiginiň sakaly bolsa, çuwakla.
Ay çopon oğlun bu zatları sen häzir düşünürsün. Mähir Cemal. Näme kakasy? Hani bize bir karpuz getir. Bolýa. Alyňyny. Mähir Cemal. Näme kakasy? Bu karpuzyňa ugry ýok. Başgatyny getirsene. Bolýa. Ine. Mähir Cemal. Mähir Cemal. Bu garpyzyň ugry ýok ekene. Gowragy ýokmy näme? Ine kakas gowgarpyz. Alyň. Ey yaranlar, yaman hatın, sakkalın çıkmaka ağıdır. Avrayın yere dökür, yürek bağrını dağıdır. Yürek bağrını dağıdır. Ha çopon oğlun, inni düşündün mü sakkalın ne hemşiğin ağar yanlığını? Owa, düşünüm hekim ağa. Hem ihman, aydı ver. Owa hekim ağa. Şol suwda ak gelýän gawunam biriniň nesibesi bolmaly. Menem onu soraman allymdy ýaýdym-da. Owa men o gawuny akaryň aýagyna mallamyz wakyp beren özüň ýaly çopony uradypdym. Ýetişen gawunlardan ýygy-ýygydan uradyp durnaňa. De. Onna sen çopanyň gultunyp galandyr o. Görýäň hekim ağa. Görüp otursak men ýeterlik güne mar eken. Hawa. Iweren gawunlam köplönje bar ya. Käwatlar barmağın galyanlaram bolýa. Ýöne ötünç sorap gelýäne ýokdy. Sen özüň bir lewzi halal, ak yürekli, uçursuz ansaply adam bolmaly. Ýogsa bir dilim gawun attanlyk diýdim diýip ýol aşyp ötünç sorap gelmediň ahyry. Ýaşuly. Men siziň ýanyňyza gelmän, radyçynyň almany giden bolsam, injalyp bilmezdim. Siz men geň görmäň. Men bolşum şeýle. Onsoň sen ýagşy ýigit haýsa owudun. Kimlerden morsun? Menmi? Men goňşy owadan. Atam Pahir Sadany bolupdyr. Ol toy tomgularda aýdymsa eder eken. Adyna da Gurbanurdy bagşlaýarlar. Ha. Asyl sen Gurbanurdy bagşyň agtygy diýsene.
Inni bolly, edil ataňa meňdäk gitdiň. Meher Cemal, He, näme kakasy? asyl wi Gurban Nurdy bagşyň agtygy bolsa näçe? He, tüweleme şeýlemi köşük? İçiňizde şyňyzam gurgun moglum. Hudaýa şükür ganymat. Yadyňa düşýärmi? Gurban Nurdy bagşy ikimiziň toýumyzda aýdym-aýdypdy. Oňa düňçök berjek bolsalar toýga tansy bolsun diýip almandyr. Ho, yadıma düşýär. Toýlarda aýdym-aýdyp hedil bererdi. Bolýa, tüweleme. Gurban Nurdaga salihatly adam kärçilikli jomard adamdy. Haýwan isgaşa insan soraşa diýipdirler. Asyl sen Gurban Nurdagaň agtygy diýsene. Ýaxşy ýigit. Meni razy etmäge gelen bolsaň, sen öňde bir şert goýjak. Aýdy ber Hekim ağa. Elimden gelýän zat bolsa gurrunsyz bitireýin. Aýsam, bizde bir maşgala bar. Şoňa sen öýlenmeli. Enemen şerti mäşeýle. Öýlenmeli. Bu nähili bollay? Ýaşyny men syna görjek bolýar diýen. Ýogsa tanamayan adam sana öýlenmek teklif etmez ahire. Be Allah canlarım. Ýa-da men ýaly howsarsa yaradanyň kömek etdigim käbi. O nähili maşgala Hekim ağa? O maşgala diýänim boy gyz. Ödüm o gyzyň eli ýok. Ayagy ýok. Gulagy ýok. Gözüm dilem ýok. Beýbe. Şertiňe şertjan eken o ýaşly. Beýle agyr şert goýarsyň öýdemokdy ýaşly. Başgarak bir şert goýaýdan Hekim ağa. Şundan başga şertim bolmaz han ogul. Aho, Hekim ağa. Bar şo gyzyň gözüm, dilim, gulagym bolmasyn. Ikili, iki ayagy bolsa da radylaşyga men. Kıyın mollay biýe. Näçekde? Hudaýyň yaradyşyla da o maşgalany. Hekim ağa, o gysyzyň nämeňiz bolýar? O maşgala hut men öz gyzym. Hekim ağa, hani şu maşgalany görüp bolmaňmy ha? Sen ilki bilen aýt. Men şertime razymyň ýa ýok? Hekim ağa, o gyz sizin öz gyzyňyz bolsa men razy.
Hani? Nirde ogydy? Viva gözel. Gıydym. Biziň çaýymyzy täzeläp ber. Yer çopun oğlum. Maňa aýtsakladyň barmy? Çekinmede aýdy ber. Hekim ağa. Şeýle gözel gyýdy. Nädip kemsidip bildiňiz? Men o gyýdy kemtedi pişladym diýemok. Sen sözlüň manysyna düşünmäňsiň. O maşgalaň eli ok diýdigim, ellemesi zady ellemez diýdigim. Ayagy ýok diýdigim, barmasız ýere barmaz diýdigim. Kulagy ýok diýdigim, eşitmesiz zady eşitmez diýdigim. Gözi ýok diýdigim, görmesiz zady görmez diýdigim. Dili ýok diýdigim hem aýtmasy gepi aýtmaz diýdigim. Bir gep bilen aýdaňda o gyýy seň sözüňden çykmaz. Edebi tertibi ýernedir diýdigimdir. Esselamu aleyküm. Wa aleykümselam. Bolýa çopon oğlan. Ýolukçy ýollu ýaşy diýipdirler. Hekim ağa. Yola düşmäkem şu köneje dutarym bilen
Bir saatdan çalıp bereyim. Enem onu ol ya. Berekella. Ören şirin fadeken. Sağ ol. Hekim ağa. Size yaran bolsa, onu men adamım gowuşdygy. Bu saat men daňma atardy. Men bu saat hakda bütün iýe oýlandym. Bu saadın şeyli şirneken wöli adyna mraýdaýsaň. Bu saatyň ady Diba Gözel Hekim ağa. Rivayetler bugün geçmişin yanı. Yaşayışa söýgü umyt dürüdür. Hatsa şoglaly bor geljegiň daňy. Bir midemez bagyt bolup tereder. Paýhas otdur, pikir oklu, alawlatyn hayalyň. Dünýesi röwşendir, lewzi halalyň.